Aşavatda okuyan taliplerden ýokary okuw jaýlarynyň zerurlyklary üçin nowatdaky gedek pul ýygnalýar. Bu barada bir näçe ýokary okuw jaýynyň talipleri Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Deýişli ýerimizde subotňa edip pil bilen depdirmeli, şoňa 30 manatdan pul goşmaly. Bagwany pul ýatdan çykarmaň, ertir hökman tawşyrmaly diýilip Türkmen Döwlet Binagärlik Gurulşyk Institutunyň bir talipler toparyna Messenger arkaly iýerilen hatda aýdylýar. 24 noýabrda iýerilen hatda kim goşmajak bolsa, soň gep gurrun etjek bolsa, şu wagt aýtsyn hem diýilip pul tawşyrmajak talipleriň deýişli ýerleri özleriniň baryp depmeli boljakdygy hem duýdurulýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan talipleriň ençemesi bir günüň dowamında hem özlerini deýişli ýeri depmegiň hem de sapaklara gatnaşmagyň fiziki taýdan mümkin däldigini aýdýar. Şol sebäpli talipleriň ählisi soralýan bu pulu bermäge mejbur bolýar diýip Türkmen Döwlet Binagärlik Gurulşyk Institutunyň efirde adynyň tutulmazlygyny soran bir talibe aýtdy. Şeýle dol şo okuw ýylynyň dowamında özlerinden eýýäm ony golay gedek pul ýygnalandygyny hem belledi. Bu pullar agaç nahallaryny satyn almak, okuw jaýyny, otoglary we umumy ýaşaýyş jaýyny awatlamak, sport egineşiklerini, şeýle de telpek we köýnek ýaly milli geyimleri satyn almak üçin ýygnaldy. Aşabatdaky bir näçe ýokary okuw jaýynyň ençeme talibi bilen gurrundeş olan habarçymyzyň maglumatlaryna görä, taliplerden pul ýygnamak bilen bagly ýagdaý paýtagtyň tas ähli universitetinde we institutunda gaýtalanýar. Adatlyk bu aýdylanlar barada Türkmen Döwlet Binagärlik Gurulşyk Institutu bilen habarlaşyp, goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 25 noýabrda saat 13:30-17:00 aralygynda telefon arkaly eden ýygyderli synançygy netije bermedi. Bu barada ýurduň bilim ministrliginden hem kommentari alyp bolmady. Türkmensanyň ýokary okuw jaýlarynda taliplerden okuw formasy, şol sanda egineşikler we toýly waslary, köpçüliklerin çäreler, velosiped, bag ekmek we beýleki maksatlary üçin hem ýylyň dowamında ençeme gedek pul ýygnalýandygy barada Adatlyk ýygyderli habar berýär. Türkmen häkimetleri we media serişleri taliplerden, mektep okuwçylaryndan ýa-da büdjet işgärlerinden mejburi pul ýygnamak çäreleri barada hiç ýyly mesele gozgaman gelýärler.